Salam hormatly dinleyijiler. Şu gün 2023 ýylyň 20 oktyabr hepderinden duşanma güni hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallarına. Hormatly dinleyijiler, şu gün men bilen Demokratik güýçleriň Konstitusiýon Sentrynyň ýolbaşçysy Muhammed Döýje gatnaşýar. Muhammed aga, hoş geldiňiz. Salam aleykum. Hoş gördük. Salam Murada, salam vatandaşlar. Muhammed aga, şu günkü biziň temamyz Türkmenistanyna we Arkadagda uly krizis. Azıcık galy sahna yapylýar. Ine şu arada biz şunu gurun ederiz. Guruna başlamak hak tezmaga ruhsat berýän men bir kan video görkezeýin we ondan biz her video boýunça ýagny gepleşe däýär. Bir minut. Hemişe de aydıp gelýän we berkem noktaýar. Ne şoğun orada men häzir prokuraturanyň we Meçeri işler edaranyň bir näçe işgärlerini korrupsiýa we paraxorluğa baş goşanlyklary üçin eýleýän wüýperlerinden boşadýar. Şu mesele bilen çary men size olaryň işlerini düýpli seretmegi berk tawsirýar. Biziň döwletimizde korrupsiýa we paraxorluğa ýol hiç asan hem berilmeli değerler. Devlet işgärler tarapyndan şeýle bir kanun hereketlerin edilmeginiň eýleýän wüýperlerine garamazdan ören bir öňüni aljakdyň marada men ýendir ýa-da kim duýdurýar. Haliýew siziň bilen bagda bolsaňa egerde garamaňyzdaky bir para alýan korrumpirlenen işgärler çäre görüp bilmeýän bolsaňyz onu sizi baş prokuror wezipesinden boşatmak barada razylyk bermeýän haýyş edip Türkmenistanyň meclisine ödürnamany iýerýär. Ine Muhammed aga, ünsörün berip tereden bolsaňyz, ine ýalňyja men size Gurban Berdimuhammedowyň ýanky diýen sözlerini aýtdym. Bellek geçmeli şol fazy men häzir gyýdym çaldy, bir 10 minut boldy, öz çaldy pianoda. Çaldy, şondan bulunduk Türkmenistan üçin. Gutlaýan, owçaltyrýaman gowzalda. Gepim tümükleri ine Gurban Berdimuhammedow birinji günden bäri korrupsiýa görüşmeli, eýitmeli, beýtmeli 2007-den bäri şu neçeli korrupsiýana ýeňip bilmedi aňarda dursun. Korrupsiýada ýagny iň ýokary derejesine ýetdi. Ine ünsörüm şol näme görkezeyim men? 1 minut. Maňa inanmasaňyz ine şunu seýredäň. Ine Index Восприятия коррупции, Transparency International. Ne şol bellek geçýär, ünsörüm Türkmenistan. Ine 165-nji ýerde, ýagny spisyň iň soňundan. Ine 17 balaly ýüzde, ýani demokratiýaň balary, korrupsiýaň ýoklugy boýunça 165-nji ýerde. Bizden soň Haiti, Myanma, Demokratik Koreya 170-nji, Sudan, Nikaragua, Ekvator, Eritreya. Eritreya
O döwleden däl. Hudaý tutmasyna ol türme. Bizden beter türme. Ine biz spisin iň soňunda ine Gurbany Berdimuhammedowyň ýagny 18 ýylda gazanan üstünlükleri, netijeleri, ine şunu gazanan soň şul adam milli lider boldy, ikide gahrman boldy, şul adam arkada boldy. Korrupsiýaň arkada, korrupsiýaň milli lideri, korrupsiýa boýunça edýän hereketler üçin paraxor halk maslahaty. Şuňa paraxorluk gahrman medalyny berdi. Muňa näme diýjek Muhammed ağa? Sizin komentariýaňyza garaşýar. Murat ağa, ben hiç vakt şuna berli diýip aýtjekkädi, oňa berýän ýok ol lakaplary. Ol özüni diýdirýär, bolly. Psihbalnoýanak hemme medallary özüne dakyp otýar. Çeçeniň prezidentim häzir savrşenletni kanuny ýaşyna ýetmedik adamam doly medallardan. Aşon ýanak psihbalnoýly özlerine medal berip otyrlar. Şol üçin ol ne halk kahramany, ne zady olatlary ünden bermek. Diňe biz şunu aýyrmaly. Bir näme korrupsiýa näme üçin karşı göreşilmeýär? Sebäbi korrupsiýa karşı göreş ýok bolsa, birinji şerti näme? Metbuat azatlygy bolmaly. Biz ýani aktivistli aýdyp durmaly. Şu atlan biri ekrana çykyp, sungat işgärleri bir bir garş yerden ýokary ýörýär, beýleki adamlardan näme o bokydyma getirdiler. Şon ýanak bolsa, ozaň Berdimuhammed özüne öz lakap berebilmeýär. Korrupsiýa edibilmeýär. Bula bolsa näme etýär? Göwreli aýaly bilen çagasyny öldüripdirler, polisiýa öýlerine baryp, eger birden şu günüňe de kaýyl bol, ýene bir çagaň bar, onu öldürür eger sesiň çykarsaň diýerler. Şon ýanak durtursan korrupsiýa prezident garantiri bu etýär, korrupsiýa etmäni. O şolun ýygyna durýar. Şu duron üçin polisiýa baryp, ondan grajdanlar talaýarlar. Şol üçin Türkmenistanyň korrupsiýa diýen birja adamyň ady bar. Gurbanyny Berdimuhammedow. Halka aýlyk bermeseň, biznes etmäne şertler etmeseň, ýurdun mülküni halkyň öz eýesine bermeseň daýhallara, näme üstünde gurrun edip otýaňyz korrupsiýaga garşy göreşýärni. Bu näme etýär? Öz garşydaşlaryny aýyrýar. Ya pul kazanan hükümet işgärlerini pul gerek bolanyny bar pullaryny almak üçin heme türme batyn diye korrupsionerler günah bolun hemen pullaryny alýar. Häzir hem şuň temamyň şoň üstünde. Inne häzir görerdiň bir tawar adamlar basyp başlaryna we döwlete pul gerek. Pul tapana. Toňgurun eder Murat ağa. Şo men aýtjak bunu. Okey, men ýene bir video nimäni görkezýän, ýa-ni nimäň berýän maglumatlaryna ünferin watandaşlar ine terdim. Bir minut. Ine terdim şuňa. Ine iň gypgyzyly, korrupsiýaň iň ösen döwlet diýil ýa-da, ine şurada Afrikada bar, ine Libiýa diýdi, şurada Ýužny Sudan diýdi, şurada Somali diýdi. Somali o piratlar bar, kanun ýok adamlar. Ine aşagyrak düşden berde ýok. Döwlet ýok da, döwlet ýok. Banditler. Ine ünferin Türkmenistan. Ozaň ata watanym, paraga dasmanym, watanym, arkadagym, Ferdaly, Alawaly Ferdara Şöhrat, o zatlar goýun siz kim alacak bolýaňyz? Siz şonu aýdýaňyzda bizim gülkimiz gelýärdi. Siz bilen bir döwletde ýaşasamy gelýän. Sebäbi ýallak, bu toran ýallak. Ine derdiň, muny biz edemde ok, opozisiýadan ok, muny bütün dünya edýär. Ünferin ine iň ýanky korrupsiýaň ösen ýeri, ösen döwleti ine Türkmenistan. Ondan soň berde Afganistan. Afganistanda 45 ýyldan gowrak uruş boldy. Bize şolar ýaly döwlet. Ozaň da aýtmaň paraga dasman, eýle beýle, arkadagymyz bar, Hudaýa şükür şu bar, şu hemme zat dur. Şolaw korrupsiýaň baş tutany. Korrupsiýaň milli lideri. Korrupsiýalaryň ýanky hemme daşdöwrüne üýüşüp, ýallaklary, korrupsiýalary korrupsiýa diýär. Näme 18 ýylda ýeňip bolmadymy korrupsiýany? Bak göreşik görmedi ha. Yeňi wa aňyrda dursun. Özü haramdada şeýle diýär. Allah ýok diýär. Muhammed ağa muň diýen zatdan sert. Allah ýok.
Keyip çeken, men ýaly bolun, keyip çekin, pul alın, hedin edin. Seyretmeyin oňuň diýänine. Şu wagtda haja wagt gelýär. Şu wagtda tahyjyny hep sadakada ýanky nemede mesçitde otyr. Aýda aýtman, aýat bilen ok. Şu wagtda aýdymaýja gitarada çalýar bol gitarada akordat bilen ok. Garaz muň bir samsyk psihik taýdan bir kesel adamy biz aýyrmasak bizim dögülüdümizi, bizim halkymyzy katastrofa eltýär oşular. Eltdim. Ine şu men Başka bir näme? watandaşymyz bilen görüşdim Muhammed ağa. Germaniýada. Ola näme diýär? Öň Türkmenistana gidenine men oňa diýdim, "Ey Türkmenistan şuraya ýagdaýly agyr. Gitme, beýtme. Ýok, men barjak" diýär. Murad ağa. Onsoň şöýra barbam jaňa diýär. Gül ýaly hemme zat diýär Murad ağa. Bolýa gül ýaly bolsa onda biz görüşmenem goýa elýän. Edir 6 aýak alman Ýewropada. Jaňa diýär, menim geldim. Hä, näme boldy? Ay Murad ağa sen sorum, hä. Pulum baka, gül ýaly pulum utadı bolun, iş ýok. 10 konner sagada işleýän köpük, o köpüge maşgalan saklap bolanok. Yaman kyn. Men işde aýalym işi çağlar, kösenýär, hemmesi kösenýär. Şo ýerde karz alyp, pul alyp, ine ýene Ýewropa geldim. Sag bolsun Ýewropa diýär. Ünsür. Näme sag bolsun diýär? Demokratik döwlet. Normal, özemde geldim on hemmesi sen siýle rahat bolaýdym diýär. Türkmen şoň sözlerini aýdýansyz, sözme-söz. Türkmenistan, Gollandiýa, Germaniýa aňarda dursun diýär. Gazakstany birinji ýetsin diýär. Onsoň Ýewropanyň ýa kiçik döwletlerini ýetsin diýär. Näme gurrun edýäň diýär, maňa diýär, Murad ağa. Menem bilen hani Türkmenistan gowy dikitdiň aýtdyň. Ýok, ho men geldim diýär, 6 aýlap boldum. Ýöne elimde jaň diýär-de, ýanky priglашение ber. Onsoň adamlar bilen görüşdim diýär, şu sen gaýdandan soň has erbet boldy. Men gaýdamda has erbetdi. Ondan soň 6 aýda dinamika mundan hem beter erbet. Ünsür. Men diýjek bolýan zadym. Biz katastrofa çünki otyr. Şuru aýyrmaly, hormatly iýleşler. Bul maňa gerekkä, Muhammed ağa gerekkä. Elbetde bize gerek bir azjyk. Ýöne Ilaytada size gerek şol. Haçana çelli gul bolup işlejek. Haçana çelli maşgalasy Ýewropada, Amerikada, ýagny Turkiýada, Rossiýada o döwletlerin bir öz nemesine, özüne tertibe salara döwletini. Vizaň bolmasa, pasportyň bolmasa, onuň bolmasa, munyň kowara seni. Ýene dıkylyp Türkmenistana barýanda, gitjek ýeriň ýok sen. Türkmenistandan gaçyp biljek ýeriň ýok. Inan, ine men biznesmen Ýewropada ýetýär. Hemme adam ýeterlik. Menem gaçyp bilemok Türkmenistandan. Näme doğunlarlaşam Türkmenistan'da. Kaçan can etsen kösenýärler. Ondan sen bir yerde baxt bolup bilmeýän. Bu tarapda sen gül ýaljyp turpýorsun. O ýerde de sen doğunlarlaşyp kösenýär. Bolmada beýle. Gelin düzeleliň. Men size haýyş edýän, ine Muhammed ağa bilen birje günjük gaýrat edäň-de öz watanyňyz üçin, doğun garnaşyňyz üçin, öz çağjyklaryňyz üçin, öz geljegiňiz üçin, çağlaryň geljegi üçin birje günüňizi, ýagny işlemen birje günüňizi ortak goýaýyn-da. Ben şunu sözeleyim. Biz üýçtek şurak gaçyk gidýär o, ýeňmege merakka. Polisler mi ýyzyma düşýär, emheme de ýyzyma düşýär. Edäliň şonu. Ne şeýle Muhammed ağa? Ederle Murad ağa. Öz bir şey wagty bolýandyr. Ýöne bir şon öwre değil, nähilli ýolda barmaly. Ne bir guramaçylykly iş gerek de berde. Bir sebäpçi hem galdyrmaly, ondan halkyň öz dökülýär. Ola Nepalda bolan, ola Peru'da bolan, ola Maroko'da bolan, ola hemme ýerde bolupdy. Şol üçin bidat nizbejne, boljagyny hiç şek şüphe etme. Şuň kun men halkym begendirjek bolýan zadym. Şu wagt internet ulgamlaryna biziň halkymyz ýaman aktiv. Aktivligim gowy ýöne ola biderek zady güýmenýärler. Ay bir Hudaý ýok diýip şoňa bir neme de ejide ganym boljak bolýarlar. O bir diýmedi, o bilen Hudaý ýogam bolmaýa, barym bolmaýa diýenim bilen sizin esasy sizin betbahtçylyga sebäp bolup bulan da şoň garşysyna aýdym.
Erkeklik şol, milli söýgü, duýgu şol, eje kakın öwüne borjun getirmegiň şol, özüňde öz çağan öwüne borjun getirmegiň şol. Bütün halky taýlap közäp ýören adam garşysynda oturmaňyz ol siziň binamyzdan. Hem mollala, hem mogollamla, hem blogerla, hem aydımçıla. O bir samsyk beri ekranına oturup sunut işgärleri bir garş yerden yokorda ýöreýär, hawada ýöreýär, Hudaý şeýle ýaradypdyr diýip özüň biýamyr edip ýok. Sizden ýokary özüň Hudaý diýip ýöreler ba, çekin aşağı şolary. Holy ýanyňyzda du, siz näetdir kösäp ýören adam. Sen özüňem basýa, oňa konkurent gerekke, ol özlerini ýokarda Hudaý aýratyn meni ýaşat diýip propaganda etdirip ber. Oňa sen gerekke, senem basýa, akmak adam eger düşünmeseňiz düşünün şoňa. Hiç kim şu Türkmenistanyny gün bermeýär. Eger sen tungut işgäri bolsaň, tungutyň bilen halka sylanjak bol. Halk bilen bile gitjek bol, ýokarda boljak bolma. Halkyň kynçylygyny beýan et. Halkyň töýgüsine munasip bol. Şonda sen halkyň ýüregine bolup bilersiň. Halk seni saýlaram, hormatym goýar. Başga zadyň gerekke, başga prezidenti öwüp kitap ýazyp berip, şöhratyny şöhrat goşak bolup haramzadalyk köp, şolardan özüň tapawutlandyr. Şonu da özlerini sungat işgärlerini diýer. Şol üçin şun kun hemmämiziň borjumyz bir zat. Hem mollalaň, hem eje kakalaň, kim bir zat edibilýän bolsa, halka aýtmaly gepi bar, aýdyp bilýän bolsa, söz niýetdir bilýän bolsa, ýurdumuzy azad etmeklik hemme zatdan wajypdyr. Pattor aýtdyň Muhammed aga, men bir zat belläk geçjek bolýan. Birinjiden biziň halkymda sag bolsun diýjek bolýan. Biz ine bir kilden beri aýdyp gelip otyr, hökman siýasata goşulmaly. Siyasata goşulmasan hiç sat bolmaýar. Biz siyasata goşman şuňa geldik. Hökümet bizi siyasata goşdurman, ine şuňa geldik. Siyasata goşulanlary yek tüw edip bir-birinden türme atdylar. Inni bir aýdam zok. Azatlyk radiosu diýe, ýagny her adam Türkmenistanda siyasata goşup siyasaty gurrun edýär. Ine şul berekerler, şunu siz näçe köp gurrun etseňiz, şul ikisany asaly gaç gidýär. Gyzam sürpüllap kaloşny alyp ýygynyň alaýar. Ananyň şeýle bir ırgalar onu gülüp ýyklarsyňyz. Şoň üçin siyasata goşulmaly, siyasatda gurrun etmeli. O siziň durmuşyňyz, o geljek durmuşyňyz, boljak durmuşyňyz, şuňky durmuşyňyz. O näme muny gurrun et bolmaz. O näme bu barada gurrun etmelilermiş. Näme gelin onu diňe çöregip tualete girip oturaly. Bir robot bolup başgalar etmeli. Allah can Hudaýjan kirli de beripdir, aň beripdir. Ağız veripdir, söz veripdir, aramızda gepleşmeli, hoşhaşal bolmaly. Yallaklara diýen bol Muhammed aga, şular bara, yallaklap, şeýle bir süýjü sözler aýdyp, rejimi öwüp zat etmeýärler, käbak şular diňleýän bol, Türkmenistanda ýaşadyň diýär. Ýöne ýanky dostum ýaly baryp Türkmenistana ýaşak görseň, şondan näçe çal gaçyp bolsa, şo variantlar görýän. Gülkünç, inanmasyň. Bir yalla görkezse şu yallagy maňa türkmen halkyň ýanky wekilleri Türkmenistandan we Ýewropadan haýyş etdiler. Muhammed Murada şunu görkedew. Şul adam super yallak, yallaklaryň içinde bir 4-5 tanysy bar. Şular beton stenkan deşip kanalizasiýaň aşagyna girip, ýüzüp onam deşik geçip aşağı gitdiler. Hem öz awragyny açdylar, hem Türkmenistanyň awragyny açdylar. Serdim men size dinledeýin, ine şul yallak Gurbanın serdar giyici bunu işleyip halka şun kuğuna ekranını düşünürüyor. Olur näme diye gidip obyekt açıyorlar. Başka başat bilýän zat yok. Näme tamada. Adamla gırlıyor, gövreli ayal gırılıptır, aradan çıkıptır. Adamın kucağını ölüp kalıyor. Yollar yaparlar için. Dinler şunu Muhammed ağam. Şunu dinlesen, utanman aydışına şunu seyret. Dinler şunu Muhammed ağam. Bir ýerden planladım, büýügi tutulýar, agşam planat açylýar, onuň abiýetde planladım, dawarasy, sadakasy, şeýle bir çäreleri canna gerekirler. Canna gerekirler. Prosto öýdüm. Uje ýaşagyň bilýär, oýun etýär. Düşünýär da. Ya gözüne serdim. Ömürler ulan bolsun tuğlama, gözlemesem, hatyr gören adamlar, üýtgeşi adamlar.
Buna verdi. Tamam, 2 saat olalım vardım diye. Bororlarım. Meren ikinden doğanır ediyor. Meren canla karınlaştığımı diyor. Legenda oluyor. O anca size oğul verdi. Yeni dinler. Akşam planat açılıyor. Onun abiyette planatın davarası, sadakası, şeyli bir çeyreleri canına verekiller. Canına verekiller. Ben prosto öldüm. Ucu yaşa olan olsam ne hiç odattan kıyınlanma düşünüyor da ömürler ulan bolsan tuğulama. Onu bildim oncuk musayç olardı. Oncuk musayç nerede? Muhammed biz bunu var şun diyen sözlerini kesip her efirin başında görkezmeli. Şor maskara etmeli. Royal Karandağ'da adamlar Türkmenistan bütün dünyada maskara diyorlar. Ondan beylek yallık bunu görüp bundan ozok olup yani bundan beter ozok olup bundan beter gıyır ya. Ondan ol beylek ondan beter gıyıracak olup aydımaydı ya. Beylek hem be şulaydım aytdım o atkadanı menem ılgap yani aydım diye başka da attırın beri ya. Şu yani bunu yarış geçiyor öz aralarına. Kim köp yallaklap bilir. Bunun esas maksadı ne mi? Pul ve vezipe. Vezipeni ulanmak. Başka da atları yok. Ondan ol beyle ki Yazmurat Ağava, Yaşulu. İl Yaşulusu. O vardı Ayratin nimetmesek, Ayratin video klip edip her çıkışta görkezmesek bizim halkımız yönü haş edip bu Murada şobarda aysana şobarda nimetsene deyip Aydart nesip oldu. Hükman Aydart. Onu yani belli adamları, belli yallakları biz son hükman suratta nesip olsa yani Ulutöyde Tova şuları biz cenayete çeker. Ne yapayım? Şuların rejimin yankı bir görünüşü diktatorstvan emeli vermenin yankı esası medya yankı vekilleri hükman biz şuları Murada olur ne ilaç edeyin adamlar var. O namusdan, vicdandan, imandan çıkan adamlar ol için odun üstüne kendime de oturmak gerek. Bana esası da yurdu şu karamdadadan, dindardan kalan ondan özü yolunu tapar ondan. Durmuş arastalanır ondan. Yine yankı değişimi diyal Muhammed Ağa yine Adatlık Radyosu'na ait geçtiler. Türkmenistan'la gün siyasata koşulup durmuşunu, vatanın durmuşunu, vatanın yağdayını bilecek olup, gürleşip, rahat edip adamlar fiyatlaşıya, bu olsa rejim korkuyor. Rejim, bunlar neye çöküp gürleşiyor? Bizim halkımız rejim, yani atalı olsun çemadandan yılınap başlıyor. Başka devletlerde binalar alıp başlıyor. Yani biliyor, iyi de gidiş yok. Dinamika dine öňe gidiş. Opozisiya halk dine öňe gidiyor. Ne gelin dinleyelim? Prezident Serdar Berdimuhammedowyň ýakynda Lebap vilayetine eden sapar döwründe ýollarym ýapylyp hereketin çäklendirilmegi bir göwreli aýalyň hastahana gelip ýetişmändige sebäpli ýolda aradan çykmagyna sebäp boldy diýip Sebitin polisiýa we saglyk bölümlerindäki ygtybarly çeşmelerini daýdýarlar. Adatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan we ýagdaýlardan ýakyndan habarly saglyk işäri göwreli zinanyň ýoldaşynyň ellerinde can berendigini belledi. Tüýkömegiň baryp bilmänligi sebäpli ýoldaşy öz ulugyny aýalyny bire getirmekçi bolanyna ýolda duran howpsuzlyk gullukları olara ýoldan geçmäge ruhsat bermändir. Türkmenawatly denen çağasyny urmak üçin medisina kömegini alyp bilmän ol we onuň gowrasyndaky çağasy eriniň eline can berdi. Diýip saglyk işäri aýtdy. Ýatlasak Türkmen prezidenti 15-nji oktýabrda Türkmenawat şäherindäki Saparmurat Ataýewiç Niýazow adyndaky himiýa zawodunda mineral dökünleri öndürýän toplumyň düýbüni tutmak dawarasyna gatnaşdy. Türkmen medeniýetiniň şekillerinde bu dawara döwlet resmiýetleri, medeniýet işärleri bilen bir hatarda ully kiçili müňlerçe adamyň gatnaşandygyny görse bolýar. Habarçymyz bu dawara münasibetli şäherde köçeleriň we ýollaryň ýapylandygyny, howpsuzlyk we polisiýa işärleriniň uluglaryň we piýada adamlaryň hereketlerini ençeme saýatlap çäklendirendigini aýtdy. Şu gedek Türkmenawatyň ähli ýollar diýenýäli ýapyldy. Howpsuzlyk gullukları hatda tüý kömek gullugynyň uluglaryny edaramyň awtoparkyndan çykmagy ruhsat bermediler. Şol gün tüý kömegi jaň eden şäherleriň hiç biri medisina kömegini alyp bilmedi. Diýip ene Mähri merkezindäki çeşmämiz gurrun berdi.
Waka şayat bolan polisiýadaky çeşmämiziň sözlerine göre merhum Zenanyň adamsy diýdine çöküp köçäniň yapylmagyna gödüçlük edýän howpsuzlyk işärlerine ýalbaryp özleriniň ulogyny goýbermegi haýyş edipdir. Ol yıkılıp komitetçiklere yalvardy, ağlady, emma goýbermediler. Olar kiçik uçuların ağrıtı bilen etrafın hastahanasına gidip diýdiler. Ol ýolu uzatyp etrafın hastahanasına gidip barýarka, aýaly elinde jan berýär. Olar etraf hastahanasına baranda Lukmanlar oňa "Giç galdyň" diýip getdini yerli polisiýa işgärlerini çağırýarlar. Diýip polisiýadaky çeşmämiz bellidi. Ol bu wakanyň ertesi güni raýat eşikli howpsuzlyk işäriniň merhumyň adamsy bilen gurrundeşlik geçirendigini we waka barada hiç ýerde gurrun gozamazlygy berip tawşyrandygyny hem aýtdy. Wakadan bäri howpsuzlyk gullukları onuň öýüni garawullaýar. Merhumyň adamsy prezidente art etjegini we adalat gözlejekdigini, habar beriş terişlerini BMG habar berjekdigini aýdypdyr. Sondan bäri howpsuzlyk işgärleri onuň öýüne hem baryp, elindäki galan ogluň geljegi we jan saglygy barada alady et. Bir çağan heniz diýri, şoňa şükür edip ýasy diýip haýbadatypdyrlar. Diýip polisiýadaky çeşmämiz gurrun berdi. Adatlyň bu ýagdaýlar barada Lewawyň değişli häkimetlerinden, şol sanda polisiýa we saglyk bölümlerinden, şeýle-de ene mähri merkezinden telefon arkaly tesbir almak synanyşyklary oňy netije bermedi. Türkmenistanda döwlet ýolbaşçylarynyň vilayatlary edýän saparlarynyň dowamında howpsuzlyk çäreleri güýçlendirilip, sebitdäki köçeleriň we ýollaryň aglavasy ýapylýar. Howpsuzlyk we polisiýa işgärleri ulaglaryň we piyada adamlaryň hereketini ençeme tagytlap çäklendirýärler. Türkmenistanlılar bu ýagdaýlaryň ilatyň gündelik durmuşyna juda yaramaz täsir ýetirýändigini, hususan-da saglyk näsazlyklaryndan ejir çekýän raýatlaryň wagtynda hastahana ýetişmegini kynlaşdyrýandygyny ýyllar boýu aýdyp gelýärler. Şoňa meňdeş wakalar uly Berdimuhammedowyň döwründe hem häli şimdi bolýardy. Ýöne howpsuzlyk işärleri hemişe bolşýaly bu wakalaryň üstüni ýapýardylar diýip polisiýadaky çeşmämiz aýtdy. Adatlyň habarçylary bilen anonimlik çetinle urlaşan yerli fiýinçiler sosial ulgamlary türkmen ulanjylarynyň ol ýa-da beýleki sosial ykdysady siýasy habarlary bildirýän reaksiýalaryna syn edip ýurtdaky sosial siýasy biparklygyň bozuljak bolýanlygyny öňe sürýärler. Soňky 3,5-10 ýyllygyň içinde kemale gelen ýeti atamlaşdyrylan jemgyýetiň ahir soňy kim-kimden jewsleşip ysnaşykly orkary geçip başlanygyny gyllan ýuko ähtimallyk bilen aýsa bolar diýip yerli siýasy insaýtdy. Söhbetdeşlerimiziň käbiri jemgyýetdäki ownamagyň, çüpremegin 90-njy ýyllardan has öň başlananlygyny we Sowet terbiýesini alan ýolbaşçylaryň bu ýagdaýa siýasy, sosial baka berilmeginiň öňüni alanlygyny belleýärler. Adatlygyň habarçysynyň aýry-aýrylykda gurlaşan fiýinçilary soňky döwürde öz ananşýan adamlary bilen atamlaşdyrylan jemgyýet taglymaty barada kem pikir alýanlyklaryny, bu gurrunlaryň köp adamy gazaplandyrýanlygyny aýtdylar. Yerli fiýinçi bu taglymatyň Hatay, Russiýa, Türkmenistan, Eritreýa ýaly bir awtoritar düýgünlüğe, totalitar jemgyýetlere mahsus bolup adamlaryň arasynda keseligini, garzantal ýagdaýda gurulýan gatnaşyklaryň özara ananyşmagyň, raýdaşlygyň, maşgaly we medianik gymmatlyklaryň, umumlyklaryň ýuwulup aýrylmagyny, bir döwlet gölegçilik asyndaky agdaralygy, gorkuýuny aňladýanlygyny belledi. Söhbetdeşlerimiziň sözlerine göre 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri dowam edýän bir döwlet gölegçiligi, diýdim zorluk, islenlik erkin ýa özbaşda çemeleşme we jemgyýetçilik inisiatiwalaryna ýogul basyş etmek siýasaty türkmen jemgyýetini Sowet döwründen hem beter atamlaşdyryp häzirki agdaralyga ýa-da bir-birege anamsızlyga alyp geldi. Özüni sosial fiýinçi diýip atlandyran söhbetdeşimiz bunun bir näçe sebäbiniň bardygyny we häzirki millilik, watançylyk we patriotizm siýasat diýilýäniň il içinde anamsızlyk döretmekde, siýasy raýdaşlygy ýok etmekde has rol oýnanlygyny öňe sürdi. Watançylyk hukuk. Muhammed ağa, aýny galany biziň watandaşyň öýlerem diňläp bilýär. Ýöne şu ýerde belläp geçmeli zat.
Şu birinji materialda ine şol ýanky çağıjy gölýär. Banita yetişip bilmeýän. Nemen kortejine, Serdar'ın korteji sebäpli. Ine ondan soň muňa ýanky göňüllük bermeýän, muňa öz ýanky nimetini bildirmeýän hökümetiň wekili MHM ýene bir çağan galdy. Onuň diýinjek bolýan şükür et diýdi. Görýärmi? Ay şeýle bolaýapdyr. Ine bağışlardyň hawa käwa şeýle bolýar zat diýip bir bağışla sonra bir sypaçylyk edip sypman gaýtyp ugroz edýärler Muhammed ağa. Biz niýe barýar? Egerde Liwapda şurýal edýän bolsa näçip Liwapyň halky öz watandaşy üçin, şu çağıjy üçin, ar namys üçin häkimlige baryp aýdanok gelmesin şu prezident. Gelmän geçmiş. Gelende bize problema bolýar, bize adamlar ölýär. Bize banita bat bolunok, hemme zat yapylýar. O gorkujugyny hemme zatlar yapýar. Ýanky 500 metr bu tarapy hemme ýollar yapyp paralizowat edýär. Öden bir tag adam däl, sagatlar. Näme gerek Tüm bolýar? şäher yapıldı diýär ýany. Tit kömek yapyp diýär, çykaran akly içe. Görüp. Hemmelerden gorkýan prezident näme gerek? Halkyň içine gelip bilmeýän, bir gezek gahrman bolan, halkyna hyzmat edýänmiş, gahrmançylyk bilen hyzmat edýänmiş. Näme gerek? O royal halkdan gorkýan bolsa, hiç zat unutup bilmeýän bolsa, hiç zat başaranok. Absolutna. Lewa barkaydany bilen hiç zat çözelenok. Ýene ýanky ýallaň aýdyşýaly len çykyp ketmeni bar ýa. Başga zat ýok. Muňa näme diýjek Muhammed ağa? Yaman gynançly zat. Aýtýany Murada bizat günne bolup duran zatlar şular. Gynansagam Türkmenistanyň günne bolup duran zatlar şol. Ýöne şu habarly aýdylan hakda, ýa gorkulyp bir tobar adamlary gorkulyp aýtdyran haklar. Şol KGB'niň baryp diýär, bir çağan ma şoňa häzir goň şoň balygyna begenine gezip ber diýäni şeýtirip näçe adamyň tesini ýatyrarlar da şular. Şol üçin pikretýä innem şeýle olam şeýle olam ka. Ýöne inni beýle bolmaýar. Adamly gorkmany aýdym. Şunu ýanaklat bolanyna näme etdiňiz hakyň. Häkimlik bar ýakyn, otlar näme etdiňiz hakyň. Şunu ýanak ýagdaýda hökümet halkyny şunu ýany hormat goýmaýan bolsa, şu dünýä kanunlary boýunça şeýle. Men şoňa söz berýän, subut etýän, nerede durma aýtýan. Eger hökümet halkyna hormat goýmasa, öz etmeli işlerini halkın önüne etmese, adam hukuklar deklarasiyasına hormat koymasa, şoyu halkın näme etjek bolsa akyby. Özün goramak üçin. Günne adamla gyrlýar. Ýa-ni gede habar kulak diye hiçbir çiz kömegi öz garajyndan çykarman durla diye. Teret. Göz bilen görüp oty KGB'nin işgäri, göwreli ayal görüp oty. Aýagyny ýykylyp ağlaýa adamdy. Şonda da göberenak. Görmeýilli haramzady bolupdyrlar adam. Şol eger adam bolsa şu göbermedi adam. Şu bizim gezmedi eşdiýän bolsa şu gidip özüni otlamaly. Özüni otlamaly şeýle men binamys boldum. Haýwandan beter boldum. Dünýä ölmedik çağa sebäp boldum diýip ölmeli şu haramda. Nähilli şunu attım soň o zaman şu diýri aýagy üstünde gezjek. Näetdir? Çağalaryň ýanyna barjak. Görün hükümetin içindeki işlerini. Sizi şu haramzadalar şu dereceye getirdi. Şu hükümetin içindeki işlerin hemmesi şu zadın etmeğinin öğyancağına du. Şol için özünüze gelin. Bırak imanınıza, vicdanınıza dolanıp gelin. Bırak oylansın. Şunların hemmesini hem için bir haramzadan yurt talamağına biz ruhsat verenimiz için. Yurt bizimki, mal bizimki, hemmezat bizimki, bir adam gelip talab oti, bizim sesimiz çıkarımda kaytan bizim binamız edip oti. Gelin binamız olmayalım. Gelin imanlı olayım. Gelin yurdumuzu çağılamız için, öz geleceğimiz için, öz elimizi alıp da yurdumuzu eye çıkayalım.
Şeyde Muhammed ağa, gıynan tağam yine edil men bir video öködeyin ha. Ena intferim şunu. Şu video. Yine şu orada Erdoğan'ın kartayacı tiz kömek maşin geçenine durya da şunu geçirip koyuver. Intferim. Bolmasa olam Bir bizden. şeyle. Bolmasa olam bir 80 milyon halkı var. Bizden 20 ulu halkı var. Näçip Erdoğan edýärde, ol bir özüni oňup bilmeýän süplük serdar eden okşany. Serdar häzir hemme ahlakyny turup, hemmesini işden boşatmaly. Ýanky MHM ölen çağan inatatna şuryaly şantaj edip şuryaly howpa salýan adamy derrüw tutup halkyň öňüne göküp şonu basmaly. Ine korrupsiýaga görüş. Ine adalatly saklamak üçin görüş. Ünferim şunu, ine Erdoğan näme diýär? Ünferim ine şu tarapdan Erdoğan'ın kartaya çykýar. Polis jaň edip men goý bereyim, goý bermeýän diýip aýdanok. Gönüp nemeni tiz kömek goý berýär. Motorum saklap dur kartejini. Erdoğanam şunu görüp derrüw işden aýranyp adamlar gaýtyp sag bolsun aýdýar. Ünferim. Yine yüzünden gitti Erdoğan'ın kartayacı. Ünferim. Ana prezident dünyada Avrayı Serdar'ın kızın oluyor. Ne yapıp şol ediye? Ne yapıp bizim haramda adamı eden ok. Men yine bir görkedeyin Muhammed ağam. Bir minut başlarsın. Yine sevdiğin adamlar. Türkiye prezidentinin kartayacı sağ tarafta duruyor. Yöreköy pastaboy polis saklaya onu. Sebebi tiz kömek adamın canını koruya. Adamın yankı hoptun çıkarya. Adama can veriyor. Yine Erdoğan geç gitti. Hani bir yerini işten ayırdılar mı? Ya Erdoğan maşinden çıkıp gıyırdı mı? Kaytıp şu epizod Erdoğan'ın avrayını aldırıyor. Yani doğru mu Muhammed ağa? Doğru. Yok benim şeyle olmalı. Prezident biz ýaly ine halka hyzmat edýär. Halky ýanky golya biriniň jan sağlygy koplu bolana menem durýan goý şo tiz kömek gitsin şonu halas etsin diýip bu adam halas edýär. O bolsa bende ýanky Ferda Berdimuhamedow bende diýen muňa haramzada bar ýa adam ölýär ho. Dogulmadyk çağı ölýär. Bir aýal 9 aýlap çağan götürüp ine ölür şo çağı. Günäp şu Serdada şoň. Şoňaly baran ýerine adamlar ölýär. Olam hiç men TikTokda çykyş etsem mardaklar aýdýar, murada hökman aýtgyç ýanky prezidentiň kartejy batly gelip mol imam çağlaran basyp öldürdi. Hiç kim aýdan ok şonu aýt ber diýip. Ey bular nähili adamy? Baran ýerine adam öldürýärler. Siz inni awat watan paraga datman ýa-da o molimler ölýär, çağjyklar ölýär, mektep çära baranyny batly geçki diýe ýanky öldürýär. Siz hiç zat bilen ok, size aýdan ok, sizden paraga datman diýip geçip ýörsiňiz. Paragadyň asmanyna şeýdi bir zatlar bolup geçýär. Afganistanda bolup geçen ok şo zatlar. Inanyň. Bizde bolup geçen zatlar. Ol telewiziýa serip ýaşap ýörsiňiz. Realny ýaşaň, realny basyp, realny aýlyk alyp, realny işläp, realny çöre gyýyp, realny pul soğup, realny ýaşaň bir gezek bar. Bolun alawda ýaşap, şoňa inanyp propaganda ýanky propagandaň diýandagyna inanyp gelip 34 ýyl gezdik şuraya. Bir haramzada men sizi öýle derin, maşinine derin, her kimiň eline açar bor, maşiniň açar, jaýyň açar, altyn asır bor diýip altyn asır bilen alady. Ruhnamany ýazyp, hemme dünýäde şu bar zatlar alyp bizim falşiwy taryhymizy göküzdi. Beýlekdi özüne 5 medal alyp gahrman bolup, ey men gahrmanlykdan doýdum diýip ýallyk ýaşullara haýyş edýär. Ünfer Muhammed ağa. Ýallyk ýaşullara haýyş edýär. O ýallyklar ýüregi düşdüňi men 5 gedek geroy. Men Brejnevden geçdim diýär. Indi men dünýäde maskara etmeň o. Mundan meter ýallyklyk etmeň men ýadadım sizden diýip
Haýşe diýär, haýşy bilen ýanky ýallaklygy 6-njy medal ýatyrýar. Ine halk maslahaty. Ýaşullar, siz haçan ogulyňyz? Sizem bir ýaş boldyňyz, sizem bir enataňyz boldy, edebi, ýanky tertibi öwretdi. Ya sizin enataňyzam size ýanky ýallaklygy öwretdimi? Siz haçan ýallak bolup geçdiňiz? Haýsy günde siz birden ýallak boldyňyz? Näme boldy size? Sidirmen saklayan bolsalar barmaň şo ýere, yaramak, gitjek gel. Erti ölýän men saňa maslahatyň halkyň nimesi gerekkä? Gitjek gel men halkyma garşy gitjek gel diýip gitme. Kim sen mezur edýärmi? Ýok. Özü düwünçe üçin, medal üçin, o ýanky arkaňyzda duran oglaryňyzy saklamak üçin, olara pul bermek üçin edýäňiz. Sizin näme tapaňyz bar gurbanlydan? Ananyň bu diktatura diňe gurbanlylar daş töwür näkler emma. Ministrler egilip elini oşýar. Vice premierler elini egilip oşýar. O halk maslahatyna ýaşylaryň arzulary giýje güni Gurbanyň elini oşamak. Ey siz o türkmenmisiz? Kimsiz? Hudaý saklasyn. Bize sizi görenmizde ýanyňyza barmagy aňyrda dursun. Bir millet diňizde utanýasa o sizden. Ýanky ýallygy, bular Hydyr görenler. Sen Hydyryň nämetini bilýärmiň, nämedigini? Hydyr görenler diýip. Sen ýanyna durduňmy Hydyr görenler? Näme sen dilin kontrol edilýärmiň? Ya ýallaklaňa galjakmyny? Bir çenden bir geçmän. Bolýa salamu aleykum, sag bol, zat diýiň, çenden geçmän o. Türkmenistanyň geljek 3-nji Türkmenistanyna ýallaklyk jenaýdy iş bolar. 5 ýyldan 15 ýyla çeldi, derejeňe görä ýylalarsyň. Şeýle bolmaly. Biz şeýdip ýallaklygy ýykmasak, ýallaklyk birinji instrument diktatura gelen instrumentdir. Ýa-da dogry Muhammed aga? Ol belli wede men bir zady anan ýanyna, her bir zada şert töreti şo zat ötýär da. Meselen kömelek öşek golda şoň şerti bar. Vlažnost bolmaly, temperatura belli bir derejede bolmaly, şoňa ötýän şert töre. Şonu etdim şo kömelek eýýäm şatyrdan. Ýoksa bir şert ýetmese şo bolmaýar. Ýallakçylyga da şert töretdiler. Şu hökümetiň özü şondan başga bunun görjek boldan şondan başga ýol goýmady. Şo sebäpden birinji biz şu şerti töretgen şerti aýyrýar. Olar näme bilen? Metbuat azatlygy, hökümetiň içindäki işleýänler dogry özleri iş aýlygyndan razy bolup suda bolsam işler ýana saýlaw esasynda halkyň taýlawlarynyň esasynda hökümet ýol başçylary taýlar. Olara hajat ýok, ondan birini öwüp dojyny stalar ýana. Professional adamlar işe gelerler. Her kim öz işinde öz etken işte kanun esasında cevap verir. Sud sistemi adı ayrıtım olur. Prokuratura addelini birini paslışı edip şon gepini kulak atıp birini cinayet işini kaldırma. İşini oğurmasa cinayet işi etken molla cinayet. Şonun oldum özünden bir yallakçılığın öz ayrılık diye. Şu sebepten men köplen üntineme verecek bolýan bizim ýurdumyzda Türkmen döwletiniň bunyadyny ne dogry gurdylar. Şol üçin men Niýaza fikirleýär. Niýaza bir haramzada ki özü bilip bir sisteman döretdi. Rezultaty şunu kun görüyordu. Dine şun ýana haramzadaly ötmäne şert döretdi. Adamla şeýle binamyz biwejdan bolmaga şert döretdi. Mollala, Kur'an'ı okap şeyle, men arasta bolacak deyip, ahırda bir haramdada hizmet etmeni yuruldu. Daha başka yurtlarda da okak gelen mollala var, şola da gününü görecek olup, ola da gelip şu haramdadan hizmetini bolup yürüldü. Şol için biz şu şerti ayırsak, o zaman adamla namusçana bolar, o zaman özüne göğüllerem yeter, imanlanmalarla özlerini kavim diyorlar. Özlerini opçısıvan önüne cevapkarım diyorlar. Ne hindi kavurdalar. Şonlu hükümetin içinde işlep bileceğine göz yetirirler. O zaman her kim kavulmak bilen bulur. Şola men mi yurtta barda. Men onu göğüne bozduktan aytiyan adımda.
Şol için biz şu şartlarını emettik, odam yankı cinayet kodeksinde de olaram nemedi vermeli, patkırıplar dedi vermeli. Bolnum rada. Muhammed ağa, ine gelin Feridelin ortlar olan 1991-nji ýylda hemme döwletler öz açlyklaryny aldy. Ortlar 2000-nji ýyla çyl Putin gelmäke bir normal gürleşip bolýardy. Hawa banditlaşdy. Ýöne gürleşde bolýardy. Olan bir aç gumanysty bardy, nemesi bardy. Ondan Putin geldi. Derro propagandany eline aldy. Solovyow goýdy. Solovyow 25 ýylla Rus halkından faşistler ýasady. Ünsür. Diýmek, diňe Putin diktatorlygy däl, Solovyow'un eden işi Putin'den beter. Halkyň aňyny ütgetdi. Bundan beter etdi. Ünsürün, yallaklar men size aýdýan. Bir-birden tutup alýatsy. Yallaklığınızı goýun. Diktatora hyzmat etmeň, siz hem sauçastlik bolýan şu zatdan. Biz finala geldik, alýa häzir bulary. Sizden hem soralar. Çekilin. Ben soralar, o gidecek. Çekilin. Ananın Solovyow gowy tormaz. Siz hem gowy tormaýan. Ananın. Boy bolsun edinni. Çekilin. Finala geldik. Şuňa neçe yallaklığınız bolan bolsa, o boram, inni goýun. Boldy. O ýazmara daga bilen o iyil ýaşulsy, iyil barmy onda? Onu golýan ýok ha. İyil ýaşulsy, kimiň ýaşulsy? Hiç kimiň ýaşulsy? Ýaşul diýer ýaly. Ýaşul diýmek utanç şoňa. Yallak, bu toron yallak. Halkyň adynyň gurulýar. Ey biz ine doýduk, indi pensiýalarymyzam uly, pullarymyzam ýetýär. O, nirde wa dünýäde $30 pensiýa. Nirde wa $30 pensiýa. Bize ýetýär diýär. Sen o günüňe $30 sowaň. Elindäki sotkaň näçe bahasy? İýaşul däl. Haramda diýsem biz şonu intek dol diýip bilmedik. Sen eden işlerinde. Şoň üçin men şu sözi ulanasym gelen ok efirlerde ýöne diýdirýäňiz. Ýaşul utanaň okmay. Bir 5 hepde ömrüňiz galdy. Şona maskaraçylyk bilen geçirýäňiz. Allahyň uňuna barmasy. Kim ol Gurban uly? Maşennik. Kim ogly? Maşennikden bolan ogly. Hudaý saklasyn, näýle? Mena geň görýän. Hanaw türkmenler gutordum ya, ýokmy? Men bir dagada ünsürdim Muhammed ağa. Ar namytly, edepli, bir mertrak adamlar eger imtim otursa, yallaklar dünýäni basyp alýar. Bize oturmaly, şuraya reaksiýa bermeli. Köçede ýaşaýan bolsaň, ýüzüne tükürk geçmeli, karandada. Şu ýazmarat diýenler. Ona bar yani bizim cemiyetimiz şoň. Ola men adymdan ertesi tükürde ine men çağam adından. Ertesi ýene tükürde ine şoň çağadan boljak niýetliň adından diýip. Şunu ýaly çağırmaň hiç ýere şonu. Hormat goýmaň. Halk maslahatynyň wekili. Halk maslahatdaky iň maskara wekili şol. Onu bir ýer çağırma utanç. Iyil ýaşulsy. Sözüm tapýanlar. Milli lider, arkada, Hudaý saklasyn o maşennikler. Ey, mine Muhammed ağa näçe köpüne şonça mazgyn işlen okşy. Men bir daha goşaýyn şoňa şu dün öňün bolan waka Iranyna. Iranyň näçe ýyllap şu neme Sovet Bezapasnostlugynyň başlygy bolan häzirem şoň agdasy Hameneýiň birinji maslahatçysy hemişe gıýgyryp ýören adamla hejaply bolmaly, dindar bolmaly, dinin hemme feraizini yerine ýetirmeli ýören dün bir video çykardylar şondan. Gyýdy durmuşa çykyp Iranyň en gymmat bahaly restoranyna toý etdi. Toýda şoňa gatnaşanlar hemmesi ýalamaç. Özüm şoň içinde gyýdyny bara, yalamaç gyýdyny elinden tutup alyp gitdi. Gözde bu haramdadalar adamlara musulman bolun diye cehennemden korkuyorlar. Köçe çıkan adamları gıydıları geçalı yalana taşı görmeyen gıydıları öldürüyorlar. Kamçı bilen vuruyorlar, işten çıkarıyorlar, türmeye batıyorlar. Özlerin ulu restoranın içinde yalanaş toy ediyorlar. O zaman şu haramdadan indi reaksiyonu ne mi?
Inne şu videonu çıkaran adamlara haramzade dik diýýär. Görgüsde bu haramzadaları. Şun yanak binamız, şol üçün hükümete baran adamları, vatandaşlar. Dindarlar vapşı hükümetin yanına barmalı. Haydi bir dinle. Dindar adam hükümet yol başına geldi, olu oğru bolya, binamız bolya, ola şu beyleklerden en beter cinayet etye, öz karşıdaşlarının Kudaya karşı gittim deyip öldür yani. İran'ın edişi yani. Şol için dindar adam hükümete barmalı. Bir burada. İkinci, hükümetin içindeki adamlara hiç vakt halk gün vermeli. Eğer hükümetin içindekiler arasında işleyecek olsa. Şol için metbuat azatlığı dolu üpçün etmeklik, korrupsiyanın karşısına gitmeklik, hem hükümetin içindeki işleyen adamlara cinayete baş koşmayanak ettirmedi. Şol için sesimizi çıkarmasızlığın özü bir günah bize. Özü bir cinayet şol. Öz şağalamızın önünde. Şu sebepten şu yanlışı biz gövermeyliğin. Gelin şun yanak yallakçılık etken adamlara beyan verelim. Gelin hükümetin içindeki işleyen adamları gün vermeyelim. Onun tarafında duracak olmayalım. Daşar yurtten kov abansa izinle de durayım, canımızdan vereyim. Yöne yurdun içinde şolun tarafında duracak olmayalım. Şoları kritikat etken adamdan karşısına çıkış edecek olmayalım. Kaytan hükümetin yanlışını gözleyelim. Şonda yurdumuzu ettiripler. Hükümet işgärlerine oğurluk ettiripler. Ve şun yanak problem ola da diyorlar. Doğru diýem. Ine men bir zada ýene ünsördim her TikTok'da Muhammed ağa. Şo wagtda hem TikTok'um ýokdy bizi. Ünsördim arkadaň aktivistleri, ýanky arkadaň zamanyň aktivistleri bunu türkmençe gürlän bilen ok. Ya söwüp gürlýär, ya ýalňyş ýazýarlar. Bezgramotny, ýagny söwüp gürlýän her wagt seksual maniaklar, o ölüp geçen adamlar bilen seks etjek bolýanlar bir kellezigiden bulamam, kellezigiden şoň üçin biz ünsörmäli efir dowam edeli. Ýanky arkadagy näme diýär? Arkadagymyz Hudaýdyr. Oňa söýgen dogzagy adamdyr. Şeýle diýen ba diýär-de. Ay şeýle diýen ba bolsa şol arkadagyny guzaklap ýat berdin. Bize gerek gel, arkadagy bilen ýok bolsun, bize gerek gel. Şeýle. Men käwagt ýanky TikTok'ta kommentariýalar aýdym. Indiki video görkezjek bolýan Muhammed ağa. Ünsörün vatandaşlar ine Türkmen propagandası ve realist. Realist yani ünsörün. Burası neresi amına koyayım? Burası neresi amına koyayım? Nereye geldik? Vilayetlerin arasına atlamak ne has şart ve amatlı olur. Türkmenistan'da 3 saniye. Täze gur boyunca yukarı tezlikli avtomobil yolunu gurmak gözüne tutulýar. Ine telewizorda ve realist näil, ýanky bolup geçen zatlar näil. Şonu gördük. Ine şoň üçin men ýene bular telewizorda gahrmanlar, telewizorda arkada, telewizorda milli lider, telewizorda prezident. Ýöne şonuň realistde ýanky real durmuşa baran ýerine adamlar ölýär. Kömege etmek aňyrda dursun Muhammed ağa. Şonuň durmuşyny gowulaşmaga aňyrda dursun. Baran ýerine adamlar ölýär. Bular çäre var ýa. Ýanky telewizionyada kartinka okumak üçin, surata düşmek üçin çäre bar ýa. Bir ýere baryp, gurguly kolxozçyň ýanyna baryp gürleşip, ýani problematyna düşünüp, şonu çöz gaýtdym bir ýerde. Ýok. Gurbanyň iň bir öňe gidip edbiljek zady bir emhemeşik bilen marin bir çägesine baryp, ýanky çaý içen bolýar-da ondan ýagdaýy soranmaly. Gurbanyny şeýle bir aktyor näýli temkam. Bir garşy wada gedýän. Yok. Men şu häsiýetlendirmem bilemek Muhammed ağa. Şeýle bir kynla piano oýnaýar, akord bas bilen ok. Gitara oýnaýar, akord bilen ok. Aýdym aýdýar, fonograma. Kitap ýazýar, içiniň mazmunyny bilen ok. Bir topor ýanky rally bolýar, ýeketek çempion diýär, ýeköz bolýar. Ýani hiç bu bilen ok. Samolyot minýär, ýerine oturup löçüň arkasyna
sürýän kişi bolýar Putin'e meňzejek bolup. Garaz muň bir çyn zady ýok. Hemme zady ýalan. Millidilik ýalan, arkadalyk ýalan, şahyrlyk ýalan. Şu felsefini öz sürýänkä süren okma. Onun bir montajymka. Şonu bilmeli. Şol ýaly bir klon ýa-da klonun bir bu tarapy var, käwa. Ýa-ni dogrusu zatdyr okuydy. Bu bolsa diňe ýalan. Hem prezident bolup gelişi ýalan, adam ölüp ganhor ölüp geldi. Oğlunu prezident edenne olam yalan, bizim setlerimize uğurladı. Häzir gyýyny samolyot berip, zat edip, onu bütün dünyada aylap ýör hökümetin işgärleri. Bizim ministrlerimiz, Muhammed abi, bizim vice-premierlerimiz şeýle giden ok, şeýle kabul eden oklar. Daşary ýurda gidibilen Olur hatap eden oklar. Hökümette däl adam ünsver. Hökümette işlemeyen adam, hökümetin samolyotyny alyp gidip, o ýerde hökümetin problemlerini çözüyor. Gurban Guly prezident däl, milli lider, ideýa gözlemeli adam kabinetde oturup, ýygnak ýaşuly bilen ýygnak geçirip, çaý içip, ideýa tapmaly, halkymyza motivasiýa bermek üçin gidip guruluşlar edipýär. Gidip fiýerdara derek gepleşikler gidip dur. Men sana birden edelim Muhammed ağa. Hepdede bir 5-6 gedek Fiýerdar Berdimuhammedow öz kakasy bilen uruşýar. Kakasyna söýýär. Näme meni prezident edip goýdyň? Maňa derek hemme zatlar edip ýören bolsaň, al prezidentiň Amerika zadyň Amerika. Ine şonun gyýyny getirdi ol. Olam söýýär, hiç zat başaran ok, pustoy baklaşky diýip. Şu bizim sözlerimiz aýdýan. Ine şu reali atalı. Ay Hudaýdakyny iýlere hoý diktator beripdir. Diktatorun bir çimon beripdirler bolýan Hudaý saklasyn. Ay Allah jagdaýjan. Seýretseň mülkiň tutýar. Seýretseň aglasyň gelýär. Halk ine şul nälaç edeýinden bir agyrypyna şermedin közenýär. Tekstler ýa tutup telewizione gurulýar bolýan, 30 minutdan ýanyna baryp sorulur, ay bar ýok bolsa nemine eýem ýadyna çykadym. Ýa-ni utanman ministrler aýdýar. Ne näme diýjek? Ýanyn kommentariýada öz pikirlerini hormatly watandaşlar, şu reali Türkmen halky, şu reali kezawa, şu reali milli lidera münasipmi? Bize wapşe milli lider gerekmi? Her maşgalda öz ýaşulysy bar, her maşgalda öz bir edepli, terbiyeli bir adam bar. Bize mundan beter näme adam gerek? Bir maşenik öňe çykyp men milli lider diýip suraty düşüpýär, telewizione düşüpýär, giýjegini baran ýerine pul ogurlapýar. Men ellemem, men milli lider diýip geçipýär. Gerekmi şol ýaly milli lider? Korrupsioner, maşenik. Ya gerek käm, ýazyn kommentariýada. Şeýle Muhammed ağa, mene näme diýjem, men bilen ok sebebi diýen zadyň bir maskaraçylyk. Ýene bir wideony görýän Muhammed ağa şu tapy boýunça bir esas tema geldik. Şonan bir halkymyza düşündirsek, ýene Gurbanly Berdimuhammedow ünsüriň Fiýerdar Berdimuhammedowa derek gidýär we siyasi halkara gepleşikler geçiripýär. Ünsüriň çykyş edipýär o. Muň näme işi bar bu ýerlerde? Şoňa seyretmän ine şul adam belli işi ýaly. Watan din hormatly prezidentimiň arkadary gahrman prezidentimiň arkadary gahrman Fiýerdamyň belli işi ýaly. Watan diňe men şunu terjime edeyim Muhammed ağa. Men şu näme diýerdim? Hormatly men oguljanym, kakasynyň oguljany, gahrman Fiýerdaryň aýdysy ýaly. Ünsversen şoňa. Hormatly men oguljugym, gahrman Fiýerdarymyň aýdysy ýaly ýa-da. Diňle şunu diňle men terjime etdiren şunu diýen zatlar. hormatly prezidentimiň arkadary gahrman Fiýerdamyň belli işi. Men ýalňyş aýdypdym. Hormatly oguljugymy, kakasy arkada bolan oguljugymy, gahrman oguljugymy aýdysy ýaly. Bölem kakasy. Ünsver. Ay, Hudaýda. Ey bunlar. Ey, yumur ýaly bular. Mene söýüm ýok. Watan diňe halk bilen. Watan. Döwlet diňe hem halk bilen. Döwlet. Ünsver. Watan diňe halky bilen watandyr. Döwlet diňe halky bilen watandyr. Ünsver. Halkam näme diýär? Yüzüne serit bilen ok ýazyp dur. Ay Allah. Bu näme diýjek bolýar? Ine hormatly men oguljugym Fiýerdarjanyň diýişýäli. Hormatly Fiýerdarjanyň
kakasın arkadağı serdarjağın ýa-ni men oglumyň diýişi ýaly watan diňe halkly bolmaly. Halky özlerinden öňe goýýar. Halkam ýüzüne seret bilmeli ýa-ni knyjka ýa-ni aýýaly. Mene näme diýjegim demek? Ýazın kommentarda näme pikir edýäňiz? Bula bir gülkünçemden bir izdivacysly ýa-ni bizim edebimizin üstümizden, bizim diýip desturumuz üstünden izdivacysly. Bizi şeýle bir samsyk görýär özü ýaly. Hudaý saklasyň. Gurbanyl biz sen ýaly samsyk diýäli, o biz dogry düşünýär bu zatlara. Ýene bir ekdiňden Hormatly prezidentim, arkadary gahryman Erdoğan'ın belli işi yani. Vatan diňe halk bilen vatan. Döwlet diňe hem halk bilen döwlet. Näşe orada guzur gayratyny, gaýyrman şunun ýaly uly işler bitirýän tarihem tatlaman durmuşa geçirme gatnaşan newtkat toplumyň işgärlerini aýratyn hem edelmen Türkmen agaçlarymyza şöhret Heydijet yer. men şöhret diýip öýle el sapmaly, adamlar muňa el sapýar. Hay Allah. Bu kime şöhret diýip öýle şöhret. Muňa derim. Ay Allah canım. Ey Hudaý saklasyn. Mene Muhammed ağa meňe sözüm ýok. Men kommentarym bilemok diýär. Berip bolan kommentary. Yo, Men- bilenmi haçan Murad ağa haçan bolan waka şu bir kullukda. Terda anekdenne o habary eşdenler da o çağa öleni görel aýalyň öleni. Inni diýip aýtmagy halkyň üstünden izdiva kılsy bu. Biz halk üçin işleýär diýip şonu nykdyjak bolýar da bu konu diýmän yalandan öldü diýjek bolmaň diýjek bolýar da şonu şol üçin kepilje aýtýanam şeýle halkyň üstünden diňe gülýär izdiva kılsy. O zaman şu Awganistanyň häzir tapi bir nimesini yattı da dolanny. Şon barıp şon işin gidişini görjek bolup şo da adamlar ýa-ni bir iş etýän ýa-ni kolup görkezjek bolýar. Şu tagam Awganistan döwletiniň şu Awganistana da barıp da şu Awganistanyň hatta ministeriniň ornmasary kabul etdi şunu. Şu adeçeli näçe ýyl şu tapi üçin pul çykaryp gelýär Türkmenistan bar ýok 10 kilometr turba goýulypdyr Awganistanyň içinde. O wally diňe şoň puluny alyp muny oýnaýarly. Şu tapiýa bolmaýar. Muny oýnamaýan ýok. Bir samsyk da ony. Bir de Türkmenler oýnaýar. Türkmenler üstünden gülýär. Şol üçin watandaşlar da özüňize gelin, şu karamda da ýurdumuzy talatmaýlyň, özümizi oýnatmaýlyň. Dünýäde beýle maskara bolmaýlyň. Men ýa-ni tapi boýunça aýtjakdym, hormatly dinleýijiler. Ine tapi proýekti bar, egerde eşitden bolsaňyz, Türkmenistanyň, Awganistanyň üstünden Pakistana, ondan India, ýa-ni bizim gazymyzy çykarmak. Baştan ine şu proýekti Saparmat ýazyp başlady. Sebäbi bu rejim her wagt bir zat ödülýär. Türkmenistany benzakolonk etmek. Näçe şu ýa-ni Türkmenistanyň teýwalykyny satyp bilse, şonça rejim saklanyp bilýär. Şoň üçin Niýazow başdan ýa-ni Türkmenistan gazyny satmak meselesi boýunça tapi döretdi, tapiň içine bir topar döwletleri ýallaklap haýyş etdi, getirdi, şeýle bir çykdyjy etdi Niýazow. Hiç sat bolmady. Ölüp gitdi. Ýa-ni altyn asyrym gitdi şoň bilen, ruhnama da gitdi şoň bilen, hemme adam gitdi şoň bilen. Ölüp gitdi, hemme adam gitdi. Häzir ýok bolmadyk ýaly bolup ýok. Indi bul özüne arkadag diýen maşennik. Arkadag maşennik. Bulum şol tapiňi ýöretjek bolup nemäni ýa-ni ol Türk wadyra näme şoň ady? Pul ogurlayan, Türkmenistan puluny ogurlayan. O Polimex'in eýesi. Näme şoň ady? Plan Türkmen ýerler. Türkmenistana gelmäke 70 ýyllap, 100 ýyllap bir 15-20 milyon pul wady Türkmenistana geldi bolýan, milliarder bolup galaydy.
Ýani bular arkadaglar ýani ýolbaşçylar bilen pul oglaýarlar. Çalık burada çalık. Aw Ahmet Çalık. Ahmet Çalık. Şoňa gurbanyň pul berýär, kontrakt berýär. Olam team agaçlary çekýär. Entek proýekti ýani boljak kämi 90% boljak geligi belli. Eýen pul harjat goýup şondan pul oglaýarlar. Ondan turbo çekýärler bir 10-15 kilometr. Hiç adam yok. Ýöne men bir zat aýtjak bolýan. Afganistan häzir entek stabilnis yok, durnukluk yok, fiyat durnukluk yok. Bulun ýan hiç ýyly ykdysadyýet durnuklugy yok. Ýan galýan 45 ýyllap uruş bolandan ýan galýan. Bolýa Afganistan bir geçbirlik, Pakistanam şeýle. Bolýa Pakistanam geçbirlik, Indiýada belli däl. Bizim şu ýolumyz ýani tapi diýen şu Afganistanyň üstündäki ýol entek ýer. Bir 10-15 ýyl gerek şoňa. Ýani ýörüňçe. Häzir 2 tane eşekden ýyp turbanyň öňüne goýup, zıfçatkyny goýsa, turban ýarlýar boldy. Gadurýar. Şonu bekläp sen şükür edersin. Ondan entek sen her bir 500 metrden pastawy goýmarsan, onda gazyň bahasy 1 milyon bolýar. 1000 kubometr. Ol bir idiotlar üçin proýekt, bir normal analitik, logik pikir edýän adamlar üçin proýekt däl. Ine mysal üçin biznesde men bir zat aýdyn, Amerikada şeýle hasaplanýar. $100,000 goýýan, bir ýylda şu pulu alyp bilmeseň, erbet proýekt. 2 ýyl alsaň, ay boljak. 3 ýyl alsaň, şoňa sokulmaly. Bir ýerde sen turbaňam, tiýimňam goýan zat edýän, haçan oň ýanky rentabilisini etjek, kaçan onun pullaryny gizlen aljak, kaçan onun girdejalik, ol mümkin hiç kaçan. Şoraýaly bolmajak zatlara sokulýar. Ýani aýdym-aýdyp piano oýnaşýaly. Aýdym-aýdyp gitar çalanly gitar oýnaşýaly. Bilmeýän zadyna sokulýarlar bular. Dünýä gökejek bolýar. Sebäbi näçip? Diňe şu risk üçin asfaltga gitmeli eken. Biz bundan jogap soramdy bar. Muhammed aga. Hiç jogap soramdy gurbanyňdan. Etçeň ne diýär? Bizim büdjetiň pullaryna etçeň ne diýär? Şunu bara 18 ýylda oglan pullaryny hasaplasaň 5 vilayetde arkada ýal şäherler bolmaly. Bilýärmi Muhammed aga? Biz başga döwletde ýaşamaly. Bizim vatandaşlarymyz daşarykda gezmeliler. Bir topar zavod fabrikler bolmaly. Oglanny muny Allah gidýärler. Samsyk. Ne şurýaly Türkmenistan. Şoň üçin men şol ýa dostum aýdýaly. Murad aga 6 aýda çökdi. Men gaýdanna çökdi, ondan beter dinamika diňe aşağı. Men size bir zat aýdyn. Häzir kryzis gidip dur. Bütün dünýäde, Amerikada, Ýewropada bir de kryzis gorkulýar, bizde rezerwler bar, bir topar ekonomika işleýär. Derrew ýa galp gidýär ekonomika. Ýöne Türkmenistanda ekonomika tebiği baýlyklar satmak, başga ekonomika ýok. Häzir biznesmenleri ýagny talap başladylar. Biznesmenler uğraýarlar. Her kim imsim ýa satjak mülküni we gaçyk gitjek. Te içinde işlep bolmak. Biz işledik, zat etdik. Kimin döwleti ol? Gurbanyň kim bizimki? Näçe biz gitmeli? Ol gitsin. Men şoň üçin aýdýan, bir günce biznesmenler, telekeçiler, bir günce, bir gün üýşeliňde şonu çözeliň. Soň Türkmenistanyň gowy döwlet tapmarsalar. Demokratik opozisiýa garantiýa berýär. Arkamızda da pullur. Men aýtdym, Fransa hökümeti 80 milyar pul berjek diýip boyun aldy. Edeliň şunu, pulunu alalyň. Pulunu alıp 80 milyar intek Türkmenistan dünýäde alyp görenok investisiýa 80 milyar. Ine dur. Zavodlara berýär, fabrikalara berýär, pullan berýär. Haridyny amalýa bizden. Mundan beter näme gerek? Çödülgi. Sizin geleceğiniz çödülgi. Diňe bir aýdym galdy. Üýşeliň çödeliň boldy. Bir günçük gerek. Bir gün. Muhammed aga. Murada bolýar. Bende bir zat aýtjak. Ben birinji dünýädäki bar krizis sebäbi boýunça, hili boýunça, çözgüden boýunça Türkmenistanyň düýpli tapawutly. Türkmenistanyňky krizis o diňe Berdimuhammediň şu taýda oturallygy üçin, ýugurdy talaýarlygy üçin. Ol ýugurdy düzeltjek bolmaýanlygy üçin. Dünýädäki krizis täzeki şerte
öňkü ykdysadiyety düzgünleri adaptir etme üçin başdan geçirilen krizisi. Başka diktatör devletler, yani dünyanın düzgünlerini bozyan devletler döreden, häzirki wagtda döreden, men şu Putin bilen İran'ı gözüne getirýär. Şolun döreden sebäpleri boýunça baştan geçirilen krizisler. Şu sebäpden dünyadaki bar krizis bilen Türkmenistanyňky düýp göter tapawutly. Men indi şurada başga bir dady esasy belläp geçirjek. Türkmenistan şu an çykkanty ýagdaýda. Türkmenistan neftini, gazyny satyp bilenä. Türkmenistana gelýän girdeci bir tofur transit yol hükmüne ulanylýardylar, şoňsy bilen biraz pul gazanýardy. Häzirki wagtda ondan hem ketildi. Men häzir sebäplerini aýdar. Türkmenistana inni hiç bir döwlet investisiýa goýmaýar. Amerika haçanem gelip Türkmenistanyň grajdanlarynyň pasportlaryny anam etmäň diýip karar çykarandan soň Türkmenistan dünýä sanaw etapynda iň soňky howply döwletlerin kataryna girilýär. Şol üçin otada hiç kim investisiýa goýarýana pikiremeden akly. Şu sebäpden Türkmenistan häzir uly krizise girýär. Eýlek neft, gaz tranzitiň üstünden pul gazanýan bolsa häzir edip bilenär. Indi tranzit meselesi boýunça häzir Çabahar esasy Türkmenistana Orta Aziýa tranzit hükmüne ulanylýan port häzir patsansiýa. Şol üçin İranyň üstü bilen indi Orta Aziýa ýükem geçmeýär, otadan şoň üstü bilen başga döwletlere ýükem geçirilmeýär. Bir. İkinci, Ermenistan, Azerbaycan bilen dogoryň esasyna ýanky tranzitni punkt açylýar. Şol üçin indi Türkmenistan Orta Aziýadaky ýükleri ýa Orta Aziýa barjak ýükleri İranyň üstü bilen geçirilmeklik indi ýatyrylýar. Ol Kazakstanyň üstü bilen aňyrky ýol bilen geçýär. Şu sebäpden İran inni Türkmenistan inni tranzit hükmünde de inni hiç kim hayırlana. Şol üçin ol urdanam Türkmenistan eýýäm gally. Türkmenistan'ın neftini hem hiç kim satın alana. Sebäbi Ortaýadyň neftini az gymmat bilen eýýäm başga döwletler giýdiň ýollar bilen alyp otyl. Türkmenistan'ın gazy Kitaýa da gerek. Sebäbi Kitaý Ortaýatdan ören ardan bahadan alyp otyl. Şu sebäpden Türkmenistan ne gazyny belli bir derecede satyp bilýär, ne neftini, ne tranzit hükmüne ona girdej bolup bilýär. Türkmenistanyň ekarançylyk, yani paxta önümem öňkä garanda ören pese düşdi. Hem dünýäň esasy kampaniýalar Türkmenistanyň paxta almany ýatyrdylar. Şu sebäpden Berdimuhammed häzir diňe halky ağlap saklajak bolýar. Şu atlam şu tapiye Oğuzstana barmagam diňe halky ağlamak üçin bardy şu tap. Sebäbi ýoksa görüp oty Pakistan bilen Indiya uruşdylar. Häziram uruş ýatdy ýöne uruş dawalary çözülenär. Sebäbi çözülenär. Olar Nidruzstwanyň atnaşeniyede Pakistanyň üstü bilen neft gaz alarýar. Pakistan bilen Talibanly uruşda şuň ýatyrdylar. Bulam häzir meseleler çözülenär ýöne stop etdiler uruşy. Olan dip sebäbi çözülenär. Şol üçin Pakistan bilen Talipleň dawasy çözülmeýär. Ol hiç wagtym çözülmeýär. Şu sebäpden hem Tapi diýen programa ol boş gurrun. Ol diňe Türkmenistanyň baýlygyny Talibanlar indi talajak bolýar bijerek çözülen. Bulada şu Türkmen döwletiniň puluny oğurlajak bolup, ona sarf etdik, buna sarf etdik diýip pulunu ýoýjak bolýar. Indi Türkmenistanyň içinde näme bolar? Indi şu adam şu proses gidip oty. Birinciden Türkmenistanyň içindäki biznes edip pul gazanan adamlary şu wagt bütün hökümet strukturasy şolaň ýygyny. Şolaň gazanan pulunu ellerinden aljak. Dürli bahaneler bilen. Daşary ýurtda işläp ýören immigrantlaryň pullaryny on meşdan möjek şolaň iýerýän öýleriniň töweregine araş bölle açyn şolara pul bar ya, şu pulları alaýyp ola da günni şondan görjek bolýar.
Hükümet dürlü bahanale bilen hükümet işgärlerini tutup şolun näçe ýylda kazanan pullaryny elinden alıp türmeye başlayıp bolýar. Şu sebäpden Türkmenistanyň dolandyrmasy şu an ören kynalışdy. Bular öz etlerini özleri ip başladylar. Şu esasy Türkmenistanyň ykdysady krizis şu an. Şu sebäpden şu atlem iň amatly wagt biz şu haramzadalardan diýmeli. Boldum rana. Doğrudan Muhammed meni alaşan hormatly iýleşler mezi Gunaýyna Muhammed aga bellek geçti menin bilecek bolýan Türkmenistan şu krizden çykylmýar. Halkyny köser bir topar adamlar biderek ötküderler. Kim özüni asar, kim özüni öldürür, kim berge batar, çydap bilmän streslen öler. Kim ýanky başga sebäp bilen nime derler, ýa iş ýok, depressiýa. 34 ýyldan bäri şu ýalat dur. O mümkin näme? Kellen çydamýar, bedenim çydamýar. Türmede de ýanky sen ýanky adatrak bolýan daşynnakylardan. Çıkan yerinde polis, çıkan yerinde neme? Bir zat diýsen emheme, çağın bolsa emheme diýe, beýle çağın var, şoňalardan net. Şükür etdin tek o diýri diýip, ýa sen şantaj edýär. Men polis emhemeleri ýülenjek bolýanlar. Siz ýadamadyňyzmy halky talap ýaşamak. Biz o şu pullary size bereli. $750 $3500 çelli aýlyk alarsaňyz. 30 ýaş tagda hepdede. Eger 45 60 tagda etsen dubla. İkisi. Oğurlamak gerek gel. İşle konstitusiýa hormat toy adamlardan şonu talap et. Bolly, hormatly adam bolarsyň. Şu pullary sen ýygnap bilen ok. Sen aýda ýangy $2000 alyp bilen ok halkdan. Biz sana berýäs aýlyk hökmünde. Näme etjek? Şul haramzadalaryň ýyzyna böküp düşüp, oň üçin, buň diýen üçin şu ýallaklyjak bolup bir kiçik medanmy, bir kiçik bir avantaj alyp halky talap näme etjek? Men size gonaýyn. Egerde daşynnaky halk pul ýibermese az ölýäňiz siz. Çağlaňyz az ölýär. Düşüneňizmi şoňa? Olar bir-birinden gidip oturýar ýa. Tamožня, migrasiýa, polis, diňe şol daşynaklar ahal ýaşalar. Düşüneňizmi şoňa? Utanaňyzmy? Halkyň talap ýaşap çağlaň ýanky eklemek. Utanç däme şol? Gelin goýulşuny. Goşunyň halka bir günden meselen çödýär. Edil ýerde taýlyňyz galýar. Problema ýok. Pul köp. Biz ýöne dogrurak şol towar. Men size sany çykarp berdim. 600 milyon gerek bir ýylda. Men size 6 milyar çykarp berdim bir ýylda. Size bary o 600 milyon gerek ekeni. Hemme diýen zadyny realna. Hemme edýän işimiz realna. Biz size realna durmuşy, bütün dünýäň barýan durmuşyny öldürýär. Siz bolsa nerealna adamlaryň, nerealna prezident, nerealna moşennik milli lider, şolaň nerealna edýän zadyny siz baş orup, şolar bilen bolup Türkmenistan nerealna ýaşadýaňyz. Goýuňa bunu. Men size näme düşündirjem, men bilem ok. Iqtisadi tarapdan diýdik, syýasat tarapdan diýdik, goruk tarapdan diýdik, garantiýa berdik, täze durmuş görkezdik, size söýgü mördük, ýalwaryma mördük, hemme adat gördük. Şunu ýa binamsy? Ya düşüneňiz okmy? Ya düşünüp aňarsyna baryp üstümizden ulýaňyzmy? Onu öz üstüňizden ulýaňyz. Sen halk üstüňizden ulýan. Polis emheme iň ýigrilýän organlaryň biri boldy, bilýärmi? Siz hem şonu işleýäňiz. Bir ýere barsaň, seni hormat goýýandarlar diýip pikir etmeň, gözlerine seret adamlara. Sana ýallaklasa da gözlerine seret, içinden ýüregini açyp sonra, iň ýigrenýän adam siz. Bu näme sen ýigrenç zatda işläp baxt bolup bilýän. Mümkin näme? Haram pul alıp çağına berýän, olam haram bolýar. Gelin şu haramlyklary aýralyň. Şu haram tohuma aýralyň. Tut olayım da bütün dünya orkadalyň. Bak benim kimdigini orkadalyň. Hormatly vatandaşlar, ine şunun bilen biz efirimizi tutarýar. Men ýene gerek bizim halkymyza ýüzlenýän haçan näse her juma bayramyndan, juma namazyna baryp bardyňyzy görkeseňiz, şu gün biz size datan aýdarsa,
jemler problemany. Netijeler. Barın cuma namazyna biz gurul sizin sağlığınızı. Biz ondan siz çıkmajak bolsaňyz bir derip gurulmäli. Çıkçak adamlar tayar. İkinciliğine, üçüncülüğine görkezin badyňyzy. Biz çözelim meseleni. Nämet ben bolsa ederim. Muhammed ağa, cemleýäliň başga soruň açıklaryňyz bolmasa. Näme inniki gepleşikler çel hoşsa bolun. Men häzir TikTok'a girýän. TikTok'ta gepleşigi dowam eden. Eger soruňyz bolsa TikTok'a gelin. Berin näme ýa-ni masaladan bolsa da aýdyň. Şu videoň aşagyna ýazyň öz kommentariýaňyzy. Ine Azatlyk radiosyna köp taňrykatyny aýdýan gowy işleýärler, köp maglumatlar berýärler Türkmenistanyň içinden. Professional işleýärler şular. Ýa-ni bize höwetdirji, ýa-ni realny maglumatlar berýärler, olar bizi höwetlendirýär. Erbet materiallaryny berýär, gowa materiallar berýär, ýöne dinamika gowy tarafa. Bizim halkymyň içinde jemgyýet ýatyp başlady. Гражданское общество diýär. Şu jemgyýet bolmasa diktatura her wagt bolýar. Şu näçe diktatura köp bolsa şonça jemgyýet bolmaýar. Türkmen halky beýle halklar ýalylar. Bizde jemgyýet ýok. Bizde ilat bada watançylar ýok, aktivistler ýok, patriotlar ýok, jemgyýet ýok, jemgyýet gurumlary ýok. Men size misal ökürdüm. OBS'den aldım şu danlary. 20 milyon halky var Gazakstanyň. 9 miňden gowrak ýa-ni jemgyýet gurumlary var. Şonuň 3 miňden gowragy dine pravzaşyta. İçinde işleyen. 35 milyon halkı var Özbekistan'da. Şonuna 2 miňden 3 miňden gowrak ýa-ni jemgyýet gurumlary var. Şoň 200'den gowrak din adam hakyny gorayan gurumlar. Türkmenistanyň 7 milyon halkı var, içinden 0 halkary gurumlar var, 0 jemgyýet gurumlar var. O içindäki bir 10 tane jemgyýet gurumlaryny hata almaň, olaryň hiçbiri ne hakkı var, ne garaşçylygy var, hiç tadı yok. Şu rejim absurd etki dotýarlar, ýa-ni halk masalaryna ýaşurlar ýaly. Какой толк? Ne Türkmenistan? Ine şoň üçin biz şu günde, şoň üçin öldürmüşüň barada gurrun etmeli, siyasata goşulmaly. Aktivistleriň gurrun edin, tanqid edin, ýa-ni gıybatyny edin, tapawy ýok. Gurrun etmeli. Onu gurbalyň terden gaçyk diýär. Ha, bunyň hemmesi siyasatlaşaýdy. Siyasatlaşda meni bir günde işim bolýar diýip gaçyk diýär. Ine uruşsuz, söwüşsüz, gan dökmän näle ýeňip bolýar. Ýaýradyň materiallar durmaň. Aýdyň polis dogonuň bolsun, garnaşyň bolsun, aýt. O, senen bir karandada bolup galma. Bize kömek edýän zat edýän ýöne halk şu gün sizden kömek etdiýär. Gara gaçmaň o sizden diýip bir düşündürüň. Dogon garnaşyňda, dost ýarlarynda. Mollary ýüllenýän, mollalar wagt geldi, öz dininiňde hormat goýmana. Onun için sizem din azatlygyna çykyň. Kaçana çelli meçitlerde Gurbanuň kitaplaryny okujak. Utonuň ýokmy? Musulmansyňyz barmy wapşetin? Jip minýärler, ine Göktepeň ýa-ni Mollady Muhammed ağa jip minýär. Ýüzüne ursaňam ay ýagdaý şeýler diýen bolýar. Şoň. Ýagdaý şeýler de sen şeýle. Ýagdaý bütün dünýäde belli. Allah we Allahyň ýerinde ýürýänler bar. Sen şeýle. Sen şo ýagdaýy şo Göktepeň meçidine diýen. Ine Göktepe meçidiniň mollady. Utanman şo ne diýerler? Utanmaklarym. Utanç haýa galmady. Egerde sen milli liderinde utanç haýa bolmasa, prezidentinde utanç haýa bolmasa, on gyýdy ýa-ni köýneklerini arkasyna goýup entapýar bütün dünýäde men ine Türkmenistan prezidenti diýip. O Türkmenistan prezidenti hata eden oklar. Ne kakasy ne ýa-ni kakasyny gyýdy. Bu bardyrym diýip pikir edýänler şol. Kagazy gidip ana nemede geçirip ýör ýygyna. Gyýdy gidip ana Azerbaýjanda duşuk geçirýär, Hytaýda duşuk geçirýär. Ulu liderler bilen duşuk geçirýär. Serdar goýuran oklar. Neme bulan oly. Gyýdy gidip duşuk geçirýär. Serdar pustoy baklaşka. Utonýar. Serdarda ýüzlenýär. Goýu seninni utanyň okmy? Pustoy baklaşka bolup gezip ýörsiň. Sap üstüňden gutýar. Näçe politiski trup bolup, ýa-ni maslyk bolup gezip ýörsiň de sen çärli geçirýän. Siyasy maslyk gelip çärli geçirýän. Utanyň okmy şondan? Hudaý saklasyn. Şul tokumda utanç haýa ýok o Muhammed ağa. Ogul
Yani Oğulbek gelince değil mi şol? Oğulberek gelince. Gurbanlyň ayağı. Taşlamaly şol gurbanlyny. Haramzadany. Giyecek onu yaşydylar bilen yatyp ýör. Zorlap ýetipýär. Ahal gelini bolsa taşlamaly şunu. Şol ýaly bir maskarçylyk. Sizde ne dep galy, ne edep galy, ne wyjdan galy. Hiç tadyňyz ýok. Çok şey maşgalaňyzam çürük, özüňizem çürük. Türkmenistanam çürütdi. Ne şeýle ýagdaýlar. Şoňdan gutaraýaly Muhammed aga. Bolýa, muna da. O hoş sag bolun. Sağ olun vatandaşlar. Türkmen halky. Ruhdan açmaň. Biz ýeňi şegerlik şoň ýakyndan tutýar. Ökmen omrada. Ökmen ýeňer. Hoş sag bolun.